23-nji bölek hormatly Molla Ahmed Ahun Gurbanpur tagsirin halty mebhas etme sagy sola urma şol istimdadyň bilen gidiber diýen sowtysynyň jogabyasy. مفتي نذير لاجان الغريق يتشبث بكل حشيش سوى غرق بولن her ottanım tutar diye de şey deyip aydıl şiyali mufti can sağa sola vurma şol istimdadyň bilen gidibe halty mebhas etme çün ilmi munazaranyň kanununda intikal delil enqitadır yani bir bahsden başka bir bahse gitmek bökmek mahkumlygyň delilidir. İstimdadı bir ura akit şol muhim akaid ve fiqhi kitaplardan ve kabir diyubentden getiren delillerine dikkat et ve şoların üstünde ketle. Şirk imana munafi değerligi senin düşüncäňden başarak görünýär. Sen şu istimdatka aydylan sözlere jogap ber. Hamidan we musalliyan hormatly ahundadyjan gorkan owul urur diýen ýanak gep aýtma. Özüň muddaana birje delil berip bilen ýok ilmi kelamdan we ilmi fiqadan. Ya Şeyh Sirajettin dadymy etdiseň Allah Taala onuň ruhun direldip seniň dadyňa ýetişýär diýip aýtýorsun. Şol gepiňe birje delil berip bilen ýok ilmi kelam we ilmi fiqadan. Wa aýtýorsun garq bolan adamyň her ottan tutmaklygy yani her tarap gitme diýip wahalanki özüň şol taýda garp bolup dursun ki öz muddaana birje delil berip bilen ýok ilmi kelamdan we ilmi fiqadan we garp bolan adamyň kellesinde hem bir mitir şah bolmaýar özüň yani delil we delailden ajiz galan adam bolar. Ikinciden hormatly ahundadyjan awwal hem saňa köp delil we delail fiqh Hanafiýanyň muteber kitaplaryndan delil berdik istimdat baradan. Ve akabir ulamay diyobendin meşhur ve maruf şahsiyet ilmilerinin kitaplarından bahawala beyan edentik kabul etsen. Gel yine hem sana ahli kuburdan istimdat ve hacet talep etmekliğin nacaizliğinde delil berýäs. Mana ahundadyjan kulak tut. Hemçinan Hazrat İmam Rabbani Mevlana Reşid Ahmed Ganguhi rahimahullah mutawaffa 1323 Hicri tehrir etdir ki ahli kuburdan hacet talep etmek dua tariqa bilen qaysı tariqada bolsun jaiz däl diýip ýazypdyr. Awwal Mevlana Reşid Ahmed Ganguhi rahimahullah'nyň ýazan ibaratyny okyp soň terjime edip aýdars inşaallahu taala. Sawalunuzda hajat hastan ez ahli qubur be tariqa dua jaiz ýana. Jawab isti'anat we istimdad ahli qubur beher nehç ki başat jaiz nist. Çünança Şeyh Abdulhak در شرح مشکا شریف کے بزبان عربی نوشته میارد وأما الاستمداد بأهل القبور في غير النبي والأنبياء عليهم السلام فقد أنكره كثير من الفقهاء وقالوا ليس الزيارة إلا لدعاء الموتى والاستغفار لهم وإيصال النبي إليهم بالدعاء وتلاوة القرآن انتهى. اذن عبارت شیخ علیه الرحمت والغفران چنان مستفاد گردیده که قبور انبیاء علیهم السلام اذن حکم ممانعت استعانت و استمداد اذا القبور مستثناءند بلحاظ آنکه ایشان را در برزخ حیات ابدی ثابت شده که دیگران را سوای شهداء فی سبیل الله ثابت نیست و حالا که حیات آنجا مماثل حیات دنیا نیست بلکه احکام حیات دنیا دیگر است و احکام حیات آنجا بنابر آن این استثناء درست نمی آید و حق آن است که انکار فقها عام است اذن که استمداد از قبور انبیا کنند یا از قبور غیرشان همه جائز نیست. چنانچه از عبارت دیگر فقها کی در این جواب ایراد کرده می شود واضح خواهد گردید و من جمله آن صاحب مجمع البحار آورده من قصد لزيارة قبور الأنبياء والصلاحاء أن يصلي عند قبورهم ويدعو عندها ويسألهم الحوائج فهذا لا يجوز عند أحد من علماء المسلمين فإن العبادة وطلب الحوائج والاستعانة حق الله وحده. Fetva Reşidiye 1. cilde 85. ve 86. sapha. Tercümesi Saval ehli kuburdan hacet talep etmek be tariqa dua caiz durumu veya dal durumu. Cevap ehli kuburdan isti'anet ve istimdad her tariqa bilen bolsun caiz dal. Çünança Şeyh Abdulhak rahimahullah Mişka Şerif'in şerhinde Arabi zıbanında yazıp getiriyor. Ve emma istimdad etmek ehli kuburdan Peygamber aleyhisselam ve beyleki peygamberlerden başka. Biz tahqiq inkar etti köp fuqahalar vaytlar daldur ziyaret meger ol taya barıp ehli kuburun vasıtası bilen dua ve istiğfar etmek ve şol kabirdakileri nefi ettirmek dua etmek bilen ve Kur'an okuyup
Şeyh Aleyhirrahman'ın ibaratından şekil istifade edildi. Peygamberlerin kabirleri ehli kuburdan isti'anet ve istimdad etmekliğin mumaniat hükmünden müstesnadır. Şol ihaz bilen ki olara berzahta hayat-ı ebedi sabit bolan, başgalara şuhada fi sebilladan başga sabit dal. Ve halan ki ol jaýyň hayat we diriçiligi dünýäniň diriçiligine mumasyl we barabar däldir. Belki dünýäniň hayatynyň hökümleri başgadyr we ol jaýyň diriçiliginiň hökümleri başga. Şoňa binaen bul istisna dürüst bolmuyor we hak oldur ki fuqahalaryň inkary amdyr. Ondan ki peygamberlerin kabirlerinden istimdad edilsin ya olardan başkanın kabirlerinden hemmesi hem caiz ve dürüst däldir. Çünança başka fuqahaların ibaratından şıl cevapta getiripdirler wazih bolýar. Ve min cümle ondan sahibi Mecmu'l Bahar getiripdir. Bir adamy ki kast etse peygamberlerin kabirlerine ve salihlerin kabirlerine ve dua etse şol peygamberlerin ve salihlerin kabrinin yanında ve dileg etse şol peygamberlerden ve salih bendelerden betşil amal dürüst bolmuyor. Hiç bir alimin nezdinde musulmanların alimlerinden besbeşek ibadet ve hacet talep etmek ve istianet yeka Allah Taala'nın hakkıdır. Görsen hormatly ahunda dejan ekabir ulamay Diýoband istianet et ehli kuburuna najaiz we nadurust diýip petwa berýärler. We ýene hem Mevlana Şah Muhammed İshak Saib rahimahullah ki muhaddis we faqih Dihlewi bularyň Mesail-i Erba'in kitabyny görsen hem istimdad et ehli kuburuna najaiz diýip taparsyň. Hoşul şekilde Allama Abdullah Leknewi rahimahullah'ın Mecmu'a Fetavai Leknewi'nin Kitab-ül Aqaid 1-nji jildinde 27-nji sappasynda istimdad et ehli kuburuna najaiz diýip taparsyň. Hoş şekilde Allama Qadi Senaullah Panipetty rahimahullah'ın Irşad-ı Talibi'nin 18-nji we 19-nji sappasynda hem istimdad et ehli kuburuna nadurust diýip taparsyň. Taassup aynekni gözüňden aýryp şul mezkura kitaplara bakyp gör, şifa ýap bolarsyň. Hodawand Mutaal tawfik inayet etse.